men çıra gelci kali barbara nomerim tanlara yüreğim bardıra maşinimi gibi çaykanya kıyıpyalı filmüre sen men çıra gelci kali barbara nomerim tanlara yüreğim bardıra maşinimi gibi çaykanya. Emme salam oğlunlar. Bu legendarny maşin Lada 2107 bizim dilimizde aydanda 7. Törüp koyma Jugulai'si iyiliğinice görmesek Jugulais bu, Jugulais bu Baysır yana devran ididirip bino marka fu Jugulais bu, Jugulais bu Birden ika geçende uçan tepedekiler dur Jugulais bu, Jugulais bu Nımın alık iden çöküp boşka nikil gürler dur Jugulais bu, Jugulais bu Lada adın yakma badın bilis bir dolar bu Aynaların gömme iç bedegin görsünler İnan markadan düşüp Jugulais'e minsinler Lada çırılan hani koy adamlar bilsinler Münnür yarın aşkem sağdan görüp yüze silsinler Bedel aşka badı çıkanı Lada köçe Yine gözü yakındılay Jugulais'in didir ya Birinci bilen maşinin tarihinden başlayalım. 1982 yılı Avtovaz kampanyasına çıkarılıp başlandı. 2012 yıla çenli çıkarılanlar. Yönü 2006 yılla rebranding oldu ve 2007 yıla çıkanlar uca Lada 2107 gidenler. 1982 yıldan 2006 yıla çenli çıkanlar Vaz 2107'dir. Şu soru kan sorulya näme üçin köne 7'ciler Vaz 2107 gitdi, näme üçin täze 7'ciler Lada 2107 gitdi dep. Başta çıkanlar SSR'ın kampanyası bu. Avtovaz ondan soň SSR dargady. Ondan soň Rossiya boldy. Rossiyada rebranding etdi kampanýany. Sonra Lada 2107 çıkanlar ondan soň. Yani Avtovaz kampanyasy adyny ütkötdi, Lada boldy. Rebranding taraýynda. Dogry aýtdymmy rebranding diýip. Hakiki legenda olanlar bu maşin. Men aýtmasam bilýänsiňiz, şondan iýmini şu maşyny obzor etdim. Hormatymyz üçin bu maşina bolan. Bolmasa bärde bir ütköş gaýdarýaldy adam ýok. Köpüňiz minip gördüňiz, köpüňiz sürüp gördüňiz bu maşiny. Ýöne indi kanal ýöretip bernemen obzor etdim. Şo taýda hökman suratda 7-nji bolsun diýip özüme karar berdim. Legendarny maşynadan hemmesi bolar. 7 bolar, 6 bolar, 10 bolar. Liçna meni bu maşinlen baglanyşyk edýän zat 99-njy ýylda Pahan, Kakan Pakı 7-nji alyp gelipdi. Ýagy bilen. Maşin appakça, daşy ýagy. SSR döwründe çıkarılan maşindan daşy ýagy bilen gelýänler oglanlar. Şo sebäple bizde şu wagt ýagy bilen aldy diýip söz bar. Täze gelýän ina markalarda da Toyota'lar, Lexus'lar, BMW gelýär täze. Olaryň daşyna hiç ýagy zat ýok, olar paket bilen gelýär. Şonu da paket bilen geldi diýenler ama ýönü ýagy bilen geldi diýip aýdanlarym kendir. Şoty şondan galan öňkü çykkan maşinler, SSR'de çykkan maşinler daşy ýag çalynan gelýärdi. Transportirovşyny ýag diýilýär oňa. O ýag daşyny şeýle çalynýar. Sebäbi häzir Talyaçydan dağıtdan gelýän o wagt poýda gelene, bir aýda gelýär, 2 aýda gelýär, näçe kilometr geçip. Sonra günos olmaz ýaly, bu çalak-çulak çyzylmaz ýaly opşan. Şoň daşynyň kraskasynyň lagyny gorar ýaly. Şo ýag çalynar, ondan soň onu ýuwup aýdýardyk. Bizem şol 7-nji alan wagtymyz. Bize patsan oňa müňalçyklar öňüne zat getiripdi. Şokolad gelipdi, polny, o halajynyň aşağı var, SSR'da halajynyň aşagyna şuňarykla pomidor ýasalýan ýer bilýär, plas bar. Şoň üçin de şokolad gelipdi, bir şonu ipdik begenip bu. Sonra ýadmyşça çalak-çulak maşynyň ýagyny ýuwup aýrypdyk. Näde dip aýyrdyk? Toşny ýadmyşyň, ýöne bir ýuwanmyz bilýär, şo ýagyny aýyrmak üçin. Şondan galanlar bizde ýag bilen diýip. Täze maşinler paket alınyanlar. Täze alyny diýilende paket diýilýär. Sebäbi ol ýag inni ulanmanak hiç. Diňe şo SSR döwründe çykkan maşinlarda ulanýardy. Şu wagt Rossiýada çykkan maşinlarda da daşyna ýag ulanmanak hiç. Sebäbi o wagt regionlar kan SSR'ň o taýyk bu taýyk ýani bir aý kaýda gidip şol sebäplen ýankyda ulananlar. Maşynyň daş ýüzüne geçelik. Oglanlar 7-nji Edil zavoddan çykýar. Şonu da owadan şu maşin. Edil zavoddan çykýar. Hiç 50 meňde zavod goýup türüňde de owadan maşin.
Ýöne müň ýalçy berseň wapşy idealny bolýar. Serdiň nähil video maşyna. Bu maşyn gater ödünsiň çek ya. Lüboy toýa barsaňyz, Mercedes, BMW, Audi olar dur bersin. Şo tak 7-de barsaňyz, şuň ýalçy 7-de. Hemmek şeň ünsüseň maşynda bolýar, ýani Mercedes, BMW, Audi'de de şu maşynda bolýar. Şoň ýalak ünsüň çekýän maşyn şu. Asobina müň ýalak Passatka-da müň ýalçy oğdan jedip sürüňdi. Çıraçylygyň nişany şu maşyn. Çıraçylygyň iň populyar neden maşyny. Birinji bilen şu 7-nji gitdi, soň 7-6-dy. Ondan soňam Corolla elbetde. Corolla'nın am abzoruny gördüňiz-de. O da bir çıraçylygyň simwol ýöne edil müň ýalak däl. Bu has populyarny boldy. Has köp bezelben maşyn. Iň köp bezel püsürlen maşyn diýsem bolýar. 2009-njy, 10-njy, 11, 12, 13-nji men ýardymçylar, ondan soň men okuýdym. Şo döwürler biz 8-nji klass, 9-njy klass, 10-njy klass. 7-nji hemme kişiň arzuwdy. SSR döwründe çykanda bu maşyn şo adam ýaşa ulanyň arzuwy. Kakalaňyzdan, atalaňyzdan sorak görüň 7-nji näl arzu etdiler şolar. O döwürde wapşy 7-nji roskaş. Ana biz ýaňy mektepde ýynan wagtymyz moda bolup başlap da o bedaplar sürýärler. Şonu da gateret roskaş bolup bu maşyn gateret populyarny, gatkan ulan arzu etdi. Şu adam kan ulan arzu edip ber bu maşyny. Mercedes, BMW sürüp berýän ulanyň içinde de bunu ikinji maşyn hökmüne edip ulanyp berenlerken şu adam modadan gaçanak maşyn. Bu maşyny liçne men öz pikirim ikinji maşyn edip sürmeli. İkinji maşyn hökmüne edil birinji maşyna bay kynyrap. Häzir ıssy bolýar, kondisioner ýok. Ýöne kondisioner goýup bolýar, mesele ýok. $100, $200 gadyrdan geçse kondisioner goýup bolýar. Kondisionerçileň ýanyna barýaňyz, size motor kiçi Toyota'laň, Nissan'laň, Hyundai'laň motoruny goýup berýärler. Ya da başgaça bir üç köşek bir zat koyarlar. Bardaçoğun aşağına. Ona barsanız yanına size düşünürler. Bakalarını nähile. Opşam kondisioner koyup bolýar. Ona mesele yok. Kondisioner motor götürýär. Maşynyň daşwidine özüňiz baka beräň oglanlar. Maşyn öňünden owadan. Serdiň näle owadan? Gapdalan owadan. Baka beräň prosta like, komentary. Arkadan owadan. Maşyn ähli tarapyndan owadandyr. Passatka-jygan bu maşynyň idealny bolupdyr. Özüňiz baka berin. Lişni del hemme zady edil dil şalap goýupdyr. Gatowadan otdur maşyn. Bu maşyn elbetde satly bolanlar. Kime gyzyk bolsa aşakdan alyrlar. Maňa jaň edin men eýes bilen gürleşdirýän. Öz bakasyna degýär 7-nji bilýäňiz ony. Asobina şuň ýalak degmetjek arasaça saklananja goýja bedelen az gatyk kendel. Şoň üçin öz bakasyna degýän maşyn. Ýöne maňa häzir ýazjaklar bolar. Men müň ýalçak ideal 7-nji alamdan oturak bolsa da Samsung aljak diýip. Seva Toyota kondisioner var hem de has komfortny, has köpög gidýär, has berk şey diýjekler. Men siz bilen radylaşan. Elbetde menim ödüm niçin müň ýalak ideal 7-nji alamdan maşyn wapşa ýok bolsa Samsung alany goýardym. Sebebi motor has güçlü, kondisioner var, volümeni komfortly. Ýöne men häzir bir san maşyn bar bolsa, ikinji maşyn elbetde men 7-nji alardım Samsung-dan. Bu maşyn paradny. Diňe ýanky Toyota'da sürmäni. Ayak çıkaklama, şunga çık, bedap çık, eva çık, aylanýar. Bolu howan salkynjak wagtda, gyşda, onu idealny bolýar maşyn. 7-nji fanatlary, like, komentary ýatdan çykarmaň, hökman dostlarymyz bilen paýlaşyň. Salona geçelik, salona geçmekän şuň daşwidine terdiň olanlar. Iň esaslar daşwidi bu maşyn. Salony ütköşki istat ýok. Salona modan ýöne daşwidi iň esaslar. Göräňiz näle owadan. Renkam gatowadan. Men goýan reklam şu. Gara ve şu renk. Agam owadan ýöne bir renkler has owadan görän. Siz ýazyň haýsy renkini owadan öräňiz 7-nji. Asnawny köpüňiz gara diýip ýazarsyňyz elbetde. Ýöne şu renk owadan, biram gara renk owadan görän. Olanlar, serediň. 7-nji diýip göwün etmesi geçenler. Pultda ýapylýarym. Pultda açylýarym. Ondan pultda otlanýanlarym. Ýöne pultda otlajak wagty gaýrat eden skordan aýryp şunu çekip çykoýun. Zabora girip ketmedil ýa, öýüň içine girip ketmedil basel. Pultda ötjärem. Magigar bar olanlar. Lexus'da, Toyota'da, BMW'da gelýän funksiýalary goýup bolýar. Bezaýyn diýseň mesele ýok. Pul gyskanmasaň maşyna hem funksiýany goýup bolýar. Şuňa çyk Magigar goýan, gatken bir ütköş bakada ýok şunlar. Ýöne gyşda
Oturan ýerde otladyň, maşyn gyzyp çykdy ya. Tamam öçüren istesen. Ne salon hakda aýdyp bereýin. Men gapsam saklap durmaly bolanlar. Udobsto şoňalykda. Imna bu maşyn barda aýdyp beremde. Gaty jan saklantyr bolanlar. Patolog serediň ýekkeje barmaň ýyzam ýok. Bärlerine serediň ýanyp çykdyr. Gaty jan saklantyr. Torpeda serediň. Şun 7-nji torpedasy men owadan görýän. Rulny owadan görän ýöne rulnyň duruşy şeýle ýokardy. Tamam ýugdabmyş. Ondan bärde olanlar bezapasnost ýokdur. Bu maşyn Ýewropa ýa-ni crash test edýän kompaniýasy crash test edenne ýani awariýa bolan ýagdaýynda nähili travma alyp bilýär, nähili opşam karoçy şolatlar test edýän kompaniýada 0 bal alanlar. Ýani hiç şeýle bezapasnost ýok diýmek. Şol sebäpden hem şu önümlükden aýrylyp wapşe bezapasnost ýok. Aýrabak ýok. 6-njy 7-nji sürýän olanlar. Gat sürmän haýaljak sürüň. Häzir apa. Bu maşyn oňňa gas turup zat etmek üçin däl. Akuratça haýaljak sürüp, keypine aýlanmaly maşyn bu. Bedäpçik. Ana oň üçin ideal maşyn. Bundan gowsy ýok. 5 skor korobka ele olanlar bular injektordyr we ýyzky tigirler widuşy, ýani zadny widuşy. Ruşnoýçyk elbetde ba. Aýnada beýledir olanlar. Fırlanýandyr. Knopka ýokdur. Ýani isleseňiz knopka goýup bolýar, pulny alsanmasaňyz. Maşyn gat gowy edipdirler. Televizorjamyz var, pionerjik, bärde aparatçyk, hemme zat ideal. Bärde şuňa çyk, barda çok. Barda çoğunu oňdan görýän maşynyň. Salon gat ideal sastaýanyda serediň. Sidenýalar arassaja hiç şeýle ýysa çok maşynyň öz plasmasyny ýesgelip durdy. Täze 7-nji içine men gördüm. Edil soňra ýesgelýär şu maşynyň içinde. Asadygyna serediň kozajyklaryny. Idealynjadyr hemme zat hiç şeýle çyzyk pyzyklar ýok, maşynyň torpedasynyň çaplan ýeri, oňa zatlar ýok. Bu maşyna kondisioner goýup bolýandyr, mesele ýok. Ýöne peji gatgowy işläşiň. Toyotalarda da buňa işläň peji. Nerden bilýän onu? Dambaýa gitdik 7-njide. Bu ýaldaşa bilemok -20 gradusmy, -30 gradusmy näçeligini bilemok, gat soğuda. Dambaýa bilýänsiňiz. Hemme zat bu ýol gat gidip barýas, maşyn pejini polny işletdik. Futbol kolca gidip barasdan bayağı hiç ilişetmedi. Pecinin işleyişine hiç ilişetmedi yok. İçine sauna edya. Üstünden su uyup Paris'te oturmalılar. Saunada oturan edya. Asıladım ha. Asıl kanserin yokluğu da. İlkisi denyalarına oturmak udoldu mu? Olurlar. Bärde Toyota'nın udobstosu yok. Yani evet de şäher üçün şäherde aylanmak. Ödürünü şu maşinle Türkmenistan'dan Moskva'da da gidenler var da. Şu maşyn sürüp Moskva, bul hem yerler Esentukada da aýlanyp gaýdanlar var. Bir sany ýaşyl var bayramarlar. Şol öz 7-njisinne Esentuka, Kislovodsk, Pichegorskada da aýlanyp gaýdanlar var da. Şotaýda goýlanlar, hemmeňize salam, Russiýada goýlanlar. Biz şu samolyotda 4 saat oýadydım diýenler. O döwürde görýän adamlar 7-njide näçe min kilometr geçen. Bagajnik 7-nji diýip göň etmeslik etýän pult açylýar bagajnik. Bagajnyň sastaýanýasyna özüňiz görýäňiz. Arasaja şu bagajnyň we kapotyň sastaýanýasyna seredip maşynyň näle saklanýanyny bilip bolýandyr. Şu maşyn Türkmenistanyň hemme welaýatlaryna moda boldy. Hemme welaýatyna. Hemme ýerde de edil şuňalet bezap sürdüler. Lübo ýerik barsaň şu maşyna spros bar. Lübo ýerik barsaň welaýatlaryň haýsy ýerine barsaň şu maşyna spros bar. Ana 2-nji 7-njimiz hem gelýär. Häzir onam gapdalgyna goýup obzor eder. Bolly. Gönşer goýa. Olanlar 2-nji maşynymyz hem geldi we süýji pizzamyza obzor. Serden syr akyp çykdyran pizzamyz. Iň süýji pizza bizde Aziýa tagamlaryna nomer aşakda goýjak. Dastavka ba mar şäheriň içine arkaň habarlaşyň. Garny doýurlar soň obzor dowam. Gelo videony aýyrjak. Ulanlar kaptalnam syrlydyr. Senin akyp durşyny görýäňiz. 2-nji 7-njimiz hem gelenler oğlanlar edil şum sneshkasa bay. Serdiň wiçaşyna. Bu da odanca. Bärde ýöne şuňa açyk kofeda dillen goýulypdyr we serediň priborna oğlanlar. Priborjumyz görýäňizmi oğlanlar? Soň edilen bu zakaznoy. Elbette televizorjak ba. Onam salony diýänje arassaja sizlere sidenýalar amarassaja ýykynky. Maňa obzor edip oturjak gel, ikisem şol urdatdyr.
2011 ýyly şolurda hissa ütken, eller şolurda bu da. Şey dip çıksa da krugovoyçuk obzor edeň. Edil Sovitda, Edil şo Passatkada öňäme edil şolurda zaşita goýulan şuňalak zaşita aşakda demirdir. Görensiz gat ogodan ölçäş onu goýsalar. Passatkajy ham şolurda atdyr. Bakalar ham şolurda. Iň hedileri kapot olanlar. Bärde biz her wagt söwgäs etäde maşinada gidravlika ýok, galdyran oqsat dip. Bärde o zat hökmandal SSR'ın ekonom sisteması bu. Görelim şungal sistemaja gedipdirler şortçuny. Mehanizm durdy, bolla yapılanak. Zavasko şumka edilen gowdat kapot polun galya motor spakoyno remont etip bilen isleşin ýalyp ýetden isleýän ýerine gowdady bärde emmi zat ýetip bolýar. Olun Lexus'un remont çalıştırdyk go, bärini söküp şeýle daly dere bärde oňa zat ýok tarp turup emmi zat etdim. Udobmy. Bir yedilik motor oglandyr, injektor elbette. 80 atın gücü, noldan 100'e çenli primerna 18-20 sekund. Edil bärde o zatlar hökmannällä sebe 7-nji mi 7-nji. Iň esasat munna vidina söz ýok we legendarny maşinlygy. Olanlaryň maşin sürk göreliň. Edil noldan 100 ya noldan 60 oňa sat barlyjak sadymy ýok bu. Iňe sürýäs, bolla. Prosta sürýäs, bolla prosta biziň ne ritualymyz elmi näme как бы astyam çekýäsler, şondan bärde edil gaz sürjek sadymy ýok, sebäbi raýonyň içinde ýöne bar. Aýlanyrys. Prosta görkezmek üçin bärde edil ýanky noldan 100 noldan 60 hem on wajny däl. Bu maşynyň uje wagty 90-njy ýyla, 91-nji ýyla uje bu maşyn bol ödür üçin pes klassy ödür üçin uje garrady bu maşyn. O da uje 92-nji 93-nji ýyllarda. Ýöne şonda da 2012-nji ýyla çenli çykarlyly maşyn. Sebäbini hem bilýäňiz. Russiýa üçin, ýagny gat populär bol Russiýada bu maşyn we halk üçin hem gat amatly boldy daray. Şondan hem şonça kän satyldy. Şu 7-nji Russiýada iň köp satylan maşinlaryň biridir. Maşin gatken satyldy. Bilen sürmek muny kynrak da. Toyota sürüp öwrenşäňi. Kynrak sürmek. Iň köp satylan maşinlaryň biri Russiýada şu adam iň köp sürülip ýörler maşinlaryň biridir. Russiýanyň içinde. Gatken adam sürýär bu maşyny, gatken adam. Ýöne ýankyalak komfortdan pesmanna we howpsuzlygdan pes. Remen takmadyň diýenler, şähe ýöne raýonyň içindedir şondan. Birinji skordana ikinji ýerde geçirmedim, gaýnaýmasyn şoň üçin ikinji ýerde geçireň. Ana şuňalak oglanlar, maşin yol tutuşçulugy da elbette bärde pes, rul agyr, zat ýok, gidravlika zat ýok, rulla, usiliçil zat ýok, ýagny usiliçil gidravlika diýen usiliçil zat ýok elbette. Usiliçil bolsa kömek edýär. Atak sürüňde agyr däl ýöne. Tak. Agyr. Ana şuňalak kafemize gelip çykdyr olyň, eýler hem garaşyp çykdyr. Häzir dalşa dowam eder. Obzor. Aýratyn pikirimi hem aýdyp berjek maşin hatda. Ustanca çekýäs. Skordan çıkarmalar şunu. Ýadyňyzdan çıkarman, skordan çıkarmadan otlady gidýär. Häzir 7-nji nämesini obzor etjäň zat dip ýazjaklaryny tapylar da bu kanal maşinlar üçin, ýani maşinlary biz obzor edýäs. 7-nji realny legendar boldy. 1000 ýalyk bedel türlen maşin ýokmy gadip pikir edýän. Çyraçylygyň nyşany boldy bu. Birinji bilen 7-nji, soň 6 we Corolla. Şu 3 maşin esasy çyraçylygyň nyşany boldy. Elbette 10 we 99 olar hem bedel türler da ýöne edil 7-nji şey däl. Iň glavny simbolu çyraçylygyň bu elbette. Iň köp bedelip Passat edip, opşam hemme zat edip sürülen maşinler şu. Şu adam kän ulan arzu edip ber muny 7-njini arzu edýän gatken. Köpsiniň daja ikinji maşin hökmüne 7-nji alyp goýulanlar öýüne garajda. Käwatçyk alyp sürýärler. Bir sançyk Toyota joň bolsa ikinji maşin hökmüne alsaň bolýar.
Antikvariat çıktı. Durya käwa açık türmek üçün ideal maşin. Elbette udobstvo Toyota'nın kärler. Ana ulanlar, şunga alaq abzor boldy. Maşinanyň ikisiniň bahasy şolurdat. Bu 2010 ýyly, ol 2011 içi zady saat ütkärak şolurdat. Biron priborlar ütkäşüräken soň goýlan özüňiz gördüňiz. Her biriňiziň güýnüňize ýarandyr diýip kirýän bu abzor. Sebäbi öňkü zady atladyk, hem legendar maşiny. Kän adam sorady. Meniň aýtdym size gara 7-nji we marda şonu abzor etjek diýip. Ana şoň garaň şu Mokrasfaldy. O gara satyldy. Yani şu şolur adam ýöne o garany uja satdy. Biz ýetişmedik abzor edip. Şoň üçin Mokra çykdy da abzor. Mokra odan gara ýaly. Özüňiz baka berin. Kim arzu edip berenose şuňa 7-nji. Her biriňize nesip etsin. Iň esasly adam jaňsa olsun maşin bolar.